54-nji jelese Terjime Tefsir Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bäri kelam. Git gir öwretip gel. Hiç öwretip gelseň gowrak bolar. Öwretip gel. Assalamu aleykum Zemin Bir tertip-de şu ki, ýagny salam bermeli ýeri bar, bermeli däl ýeri bar. Onsoň şo salam bermeli däl ýeriň özi 21 ýerde bar. Onsoň biri näme, biri şu ýaňky dostunyň beren salamy. Şony bermeli däl. Haçan bir halgaýy elim gurlup dur, onsoň millet gulak asyp otyr. Başlapdyr gürrüň. Şo-da şol salam berilmeli-dä ýeriň biri. Gelmeli, oturmaly, o ahyrda salamlaşmaly. Elbetde o gürrüň aýratyn bir gürrüň. Näçe ýerde salam bermeli däldik. Dersimiz Sure-i Bakarada. Sure-i Bakaraň 208-nji aýatyna gelip ýetdik. Kuranda Rebte aýat diýip bir gürrüň bar. Ýöne şu wagt men-de gürrüň berip barýan haman sen mimanyň gelýär gürrüň berýäň. O birdende bir kep oklasaň, oň antini çatanak. Näme diýýäňi düşüneňok. Näme diýýäň sen diýýär-de. Küle mowzudan çykypdyrsyň-da. Bilýäňmi? Mowzudan çykypdyrsyň. Berip duran gürrüň öwi ady belli bolman birdende başga bir ýerden bir zat diýseň, tarap alanak näme diýýäň diýýär. Hökümetden gürrüň berip dur birdende o akyl açyp gitdi. Allah Jelle Jelaluhuň şu pak kelamynyň aralarynda ulamalar rebte aýat diýýär-de. Ol aýat bilen bu aýatyň näme degişik ýeri bar? Allah Taala geçenki aýatlarda beý diýipdir. Bil aýatda näme üçin beý diýipdi? Şoňa rebte aýat diýildi. Geçenki aýatlarda Rabbimiz Allah Jelle Jelaluhu hajyň gürrüňini orta getirdi. Şo zamanda kafirler Muşrikler ýeke musulman bolupdyrlar, ýöne hajyň bir seri merasimlerinde tagyr-tebdil getiripdirler. Ybraýym aleýhissalamyň eden hajynyň ämallaryny üýtgedipdirler. Geçenki dersimizde şoň dersi gürrüň geçdi ki, Allatagala şolary eslah etdi. Onsoň bärde-de adamlaň öz içinde-de iki form doga atýan boldy. Nagadar adamlar fakat dünýä doga atýan boldy. Nagadar adamlar hem dünýä hem ahyrete doga atýan boldular. Yzyndan Allah Taala iki jamaat, ýani hakykatynda iki nefer ki, ýöne karar däl, fakat iki neferiň gürrüň bolsun diýýärdi ulamalar. Ahnes bin Şureýk diýen bila nisbet bir munafyk. Pygamber Aleyhisselam ýanyna gelip, Ýa Resulullah, ýa Resulullah, Höwri dili bar adam gowy gürrüň berip wallahi ýörne diýýän-a arasynda-da. Allah şaýat meň aýtýanyma diýip gürrüň berip pygamberiň ýanyndan turup gidende külli musulmanlaryň malyna janyna kast etýän. O bir tarapdan-da Suheýb-i Rumi ýalak adamyň gürrüňini getirdi ki adamlardan nagadarlar bar şuform. Ki küllen bar öz wujudyny, malyny, janyny yslam üçin, Kuran üçin berýär. Indi ulamalar şuny aýtýar ki, şu mestak bar-da, mestak aýat ştada hop, we minen nasi adamlardan bazylary şeýtýär, fakat gararda ahlis beni şerik şeýle bolsun. Şu wagtda nagadar la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen adamlar ki, Başdaky musulman doganlarynyň abraýyna kast etýär, namysyna kast etýär, janyna kast etýär, bahylçylyk etýär, göripçilik etýär. Garaz başdaky musulmana zerer berjek halkyň öe gidenine hoş dä, öý salanyna hoş dä, maşyn alanyna hoş dä, ýene bir dükän ýördenine hoş dä. Şol adamlar-da aýny şo munafyk adamlar. Ýöne adamlaň any gelip ýa biziň ýürekden habarymyz ýok. Ýöne şol adamlaň özi bilmeli kä men-de şo Ahnes bende Şoregiň taýawy men diýip düşünmeli şo. Şol atlaň öwünde özüňi goýmaly-da. Wa minen nasi men ýeşri nefsehu ibtigaa merdatillah adamlar naň Sohibe Rumi ýalak jany bolsa Allaň ýoluna abraýyny goýupdyr, malyny goýupdyr. Nagat adamlar bar şo jamada. Ki, wujudyn yslam üçin, Kuran üçin, şerigata görä ýarajak bolup abraýyndan-da düşýär. Yslama görä ýaşajak bolup janyny orta goýguly, malyndan harç etýär. Şolaň-da mesaklary kim? Şu Suheýbe Rumi razyýallahu anhu ýaly adamlar. O zaman geçenki gürrüňlerde näme boldy? Geçenki gürrüňlerde ýaňky ybadatlarda tagyr-täbur getiripdirler. Ybraýym aleyhisselam getiren ybadatyny Hajyny üýtgedipdirler. Indi Allah Tagala ştada älem-jahan musulmanlara ta kyýamat çenli hitap şi. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, zenanalar, udhulu fis-silmi kaffe, din-yslama kamyl giriň. We la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan, şeýtanyň gadamlarynyň yzyna düşmäň. Innehu, bişek şo şeýtan lekum siz üçin aduwwun mubin, köre belli duşman, duşmanlygy aşgär. Allah Tagala şu taýda imanly adamlara bir zat diýip durda indi, imansyzyň gürrüňi däl. Eý iman getiren adamlar näme ediň diýýär? Udhulu fis-silmi käffe, din yslama kamyl giriň diýýär. Näme diýip aýtdygy? Din yslama kamyl girmekligiň näme manasy bar? Ýagny Bizde bolmadyňka söýýän zadyň amal et, söýmeýän zadyndan el çekmeklik bolmaýar. Nebsiň söýýänine amal et, nebsiň söýmeýänine amal etmeklik bolmaýar. Yslama kamyl girmeli. Yslam näme diýipdir? Biziň öz musulmançylygymyzda şu wagt iki ýerde ulakan zäp bar. Biri bilimsizlik. Bilmeýärler musulmanlar köplenç. Şo biziň şo Kümüşdepämizde 80 däne metjit bar. Şu 80 däne metjidiň içinde 24 sagadyň içinde Bir sagat diniň gürrüň bolýamy şularda? Ýarym sagat bolýamy? He, bolýamy? In heme metjit bar. Ýani tälim tällum biziň türkmen il aramyzda beter zeýiflenildi. Beter zeýiflenildi. Ýani her metjidiň ymamy şu namazdan, halaldan, haramdan, dähretden, bir zatdan şol öwredip dursalar bara, Nagadar zat öwreniljek. Türkmen il arasynda awwala ylyma, musulmançylykda ylym taýdan beter gowşagly ýaly. Bilen zat ýaly. Biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdiris, düşünmän aýdypdyrys. Bilen zat. Şo şu Kümüşdepäň bir çetinden girseň, eliňe-de birden travel çek Bir milýon alsaň, her gaýsy 50 müň tümen. Hawa. Adamda her kim Lä ilähe illallah, Muhammedur Resulullah maňa düşündirip berse, men şoňa bir travel çek berjek diýseň, näçe adam başarar? Maňa düşündir şuny. Bilinen ak şuny. Namaz okylýar, düşünmän okylýar. Ýüzde 99 adamda şol namaz düşünmän okaýarlar. Kuran okylýar, munda düşünmän okylýar. Oňa biz am musulman Elm ýok ortada. Ulakan zäf näme elm ýok ortada. Bilinen a. Ikilenji zäf näme? Bilinenden soramda iman zeýif. Amal etmeklik kyn bolugly. Indi Allah Taala towfyk biziň jemaatymyz orta gelip nagadar ha bedgatlyň näme nämeligi belli boldy-da şeýdem. Emma şu bilýän adamlaň amal etmesi kyn. Näme diýip, şol doganyň öňünde durmaly, gardaşyň öňünde durmaly, taýfaň öňünde durmaly, ow, nagadar gyýyk-çyýyk bar muň yzynda. Iki ulakan muşkilimiz bar. Ilim ortada ýok, iman zeýif ýani. Oň şu zatlar sebäp bolup dur ba, biziň hem dünýämiz, hem ahyratymyz günbe-gün gaýralap barşy ýani. Oňa Allah Tagalaň tagazasy näme? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar udhulu fis-silmi kaffe din yslama kamyl giriň. Näme gürrüň? Ýagny niýetiňi dogrula, amalyňy dogrula. Bedgat getirme diýip aýtdyk diýýär-de. Näme? Bedgat etme diýip aýtdyk diýýär. Arada biri Aman Allahun Kurany şu öz Gürrüňlerini tebşirip aýtýar diýýän ha bilýäňmi? Men subhanallah men diýdim men özüm aýdym men tefsirden aýtýan men diýdim. Ine şu tefsiri görýäňä. Häzirki men habarym bar 400 ýyldan mundan owal ýazylan tefsir. Ehli sünnet özde, Hanefi mezhep özde. Hep Hanefi mezhebinde pohta ýazy. Dýubendi ulamalardan. We-de şu aýatyň açyklamasyny ine Tefsiri Kabuli şi awwalky jildinde hawa inälekem 176 sefesinde eýni şi Udhulu fis-silmi käfä nähili açyklaýar we-de. Baraý ebtali nifak. Geçenki aýatda munafykçylygyň gürrüňi geldi. Munafyk adam bar. Der aýy sabyk mu'mini muhlis temzih şudy bu. Çyn yhlasly adam ki Soýbe Rumi bolsun, ona tälim etdi Allah Taala. O munafyga Hudaý Taala ýamanlady. Hal mi guýet, Islam da tamamen bepezidi. Musulmançylyk Yslamy kamyl kabul edin diýip aýtdyk diýe. Der aşykany penhan. Iliň arasynda ýaşap ýaň, ýekeliňde-de. Der agyde we amel. Hem agyde hem amalda. Tenha ahkam Islamla peýrewi bikunit we mutabate akl we re'yi hiş ýa be akbaly digeri hiç hukm ra teslim hiç kary mekunit diýe. Aklyňa görä, pikriňe görä, aý, sogap, bir zat diýip etme diýýär. Metlep diýipdir. Maksudy asli diýýär, sen açyk söýle. Metlep näme? Rişeýi bid'at musta'sal şebat diýýär. Bidgat diýen zadyň köki üzülsin diýip aýtdy Hudaý Tagalaň. Şu zada udhulu fis-silmi kaffe, musulmançylyga kamyl giriň diýip aýtýar. Ine Allah Resulyň aýdanyna görä bol diýip aýtdyk-da, bidgat diýen zadyň rişesini şol üzüň diýipdir. Derhakykat bedat anas. Bedgat näme? Bedat anas ki amel ýa agydeýi ra der eseri kodam illet bepezende. Bir agydany bir amaly öz duýgusyna görä aý näme aýby bar diýýär-de bilýäňmi? Doga etseň näme aýyp bar, el galdyrsaň näme aýyp bar, beýtseň näme aýyp bar diýip aýtýar diýýär. We az janyby hiç der din dahyl namaýand diýýär. Şerigatdan oňa delil ýok, mujtehitlerden delil ýok, öz oýuna görä bir zada sogap diýip aýtýar diýýär. Meselem kesi es-selefe hut, hawa, beduni hukmy şeriat namaz we ruze wez namaýand. Şerigatyň hokmy ýok öz ýany özi namaz dogrulyýar. Şu wagt dogrulap ýa-da dälmi? Leýletul Regaib diýip namaz bejeripdirler. Ýa Şaban aýy diýip namaz bejeripdirler. Başga näme? Erjep aýy diýip namaz bejeripdirler. Nagadar namaz bejeripdir musulmanlar. Arada-da bejeripdirler. Bilýäňmi? Arada bejermesi näme? Hamana Şaban aýyň awwalky gününi tutsaň beýle sogap. Ikilenji günü tutsaň beýle sogap. Erjep aýyň palan palan sogap. Nagat arada bejeripdirler. Bainki namaz ruzy behterin ibadet est. Oňa gürrüň ýok. Çenki der eýýamy eýd der eýdgah handan nawafil ýa ruzy hezareken bidat est diýýär. Men äleken öde aýt bolar adamlar aýt bolýar aýdap aýtja baraňda diýýär. Şo zady men Allahyň nefile durjak da. Näme namaz da bidgat diýýär dogry däl diýýär günäkärçilik diýýär. Hulasy Hulasy aýat ines. Şu Allah Taala udhulu fis-silmi kâfe musulmançylyga kamyl giriň diýip aýtdygy diýýär. Hulasy aýat ines ki berasti we yhlasy kamyl iman biýawerid. Wez heme bedata ijtinab namaýyt diýýär. Hemme bedgatlardan göwräňden çekin diýip aýtdygy diýýär. Pes onda Allah Taala udhulu fis-silmi kâfe musulmançylyga kamyl giriň diýip aýtdygy näme? Aga, Allah Taala bilen pygamberimiz şerigat bize düzülipdir. Şuny eýni şu aýdylyşy ýaljak, diýilişi ýaljak kabul ediň, ne şuny kemeldiň, ne şuny käneldiň, aýdylyşy ýalak boluň diýip aýtdy diýýär-de. Sen özüňe baksa bolýar-da, sen ogluňa bir iş buýrupdyrsyň, ogul şeý dersiň ha diýipdirsiň-de, o-da gelip şoň bir zadyny kemelse, näme muny etmediň diýýäň-de, ýa artdyrsa, näme beýtdiň diýýäň-de sen. Men saňa şeýt diýip aýtdym, täze näme tabşyrypdyrsyň-a, şu eýni aýdyşym ýaly edersiň-a diýipdirsiň-a. Bolýa, seň aýdandan kemelse, düňkülläp ýatyr. Seň aýdandan känelse depilip gitdi. Näme beýtýäň sen diýýäň-de. Ýoga aýdylmadym saňa diýilýär. Şeýle diýýän diýýäň. Pygamberden ne gadar aýdypdyr şuny. Men ahdese fi emrina hada ma leýse minhu. Her kim biziň şerigatymyzda bir zady döretse ki şerigatdan däl. Ne Allah Tagalanyň aýdany, ne pygamberiň aýdany, ne mujtehitler şuňa bir Kuran sünnetden fetwa beripdir, fe huwa raddun, merdutçy diýipdir-de. Näme? Merdutçy diýipdir. Men amile amelen haýsy bir adam sogap diýip bir iş etse diýýär. Peňkäň, bargyň, mobaýlyň gürrüňde, Men amile amelen, haýsy bir adam bir iş etse, sogap diýip etse, leýse aleýhi emruna, biz sogap diýip pygamber emr eden zady ýok, fehuwe raddun, merdutdyr diýýär. Onda şu taýdan Allah Tagalanyň şu aýtýan kebi, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, udhulu fis-silmi kâffe, din-yslama kamyl giriň diýip aýtdygy näme? Bedgatlardan el çekiň diýip aýtdygy. Musulmançylyga görä boluň. Ve la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan, taby bolmaň şeýtanyň gadamlaryna. Şeýtanyň gadamy näme bolýar? Pygamber Muhammet bir gün şeýle çyzyk çekdi diýýär-de. Şeýle çyzyk çekdi diýýär. Meň ýolum şu diýipdir. Otam şuň sagyndan solundan şeýle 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 hat çekdi diýýär. Şuň her gaýsynda bir şeýtan otyr diýipdir. Her gaýsynda bir şeýtan otyr diýipdir. Meň ýolum şu diýipdir, açyk ýol. Allah Resulyň ýoly haýsy ýol? Şu dört mezhepdäki başlyklar bar-a, mujtehedany ummet, dört mezhep. Şolar dogry Allah Resulyň ýoluny bize şeýle biçip, kesip, elekden geçirip, hemme saňa diýip beren zady şo. Şondan gowy zady ýok. Hem akydasy belli, hem amaly belli, hemme zady belli musulman dogry. Hemme zady belli. Şeýtanyň gadamy şo bilýäňmi? Kurandan sünnete ters gitseň şeýtan bar. Kuran sünnetleri näce biljek? Her ahun bir zat diýip dur. Bar mezhebe, mezhepde şolar biçigilje duşasyn, kesigilje du, elekden geçirilje du, mesaňa ine şejreş. Şu mezhebiň düzgüninden çykdyňmy sen şeýtana giriftar bolarmyka, bolmarmyka diýme. Şo şu gaýry mukalletler bar-a. Şu gaýry mukallet mezhep gerekkä diýip berildi. Şular akydada sekiz jamaat bolup. Bibini kabul eden aklysyn. Ýa men kümede gidemde dos oglanlaryň biri aýtýardy, men dep şunuň hüjresine barýan özüm diýýär-de. Dep oturyşýan diýýär, aman Allahym bibini kabul eden akly diýýär. Bibini kabul eden akly diýýär. Akydada. Ýani mezhepden çyksaň şu başa gelýän bela şu. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar udhulu dahyl boluň fissilmi din islama käffe kamyl Ve la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan, şeýtanyň adan gadamlaryna taby bolmaň. Innehu lekum aduwwun mubin, bişek şol şeýtan size aşgär duşman. Aşgär duşmanlygyny näce biljek? Biljek, kitaba ters gelse aga şeýtanyň ýoly. Şeýtan göze görnen ahy. Bu dogry. Şeýtan göze görnenak. Indi aşgär duşmanlygy nirden belli? Ine eken. Mezhebe ters barýar, şondan ne belli. Hop, Hudaý Taala indi aýdylmazdan da aýdyldy diýýär. Indi bir adam gelip aýagy taýsa diýýär-de. Haçan? Ylym orta gelenden soňra. Düzgün belli indi. Şerigat belli bolupdyr. Ýene aýagy taýsa diýýär, Allatagala tutjak bolsa-da başarýar, tutmajak bolsa-da bir hikmet dilegini tutman dur diýýär. Fe in zeleltum eger siziň aýagyňyz taýsa, min ba'di ma ja'atkumul beýinat aşgär-aşgär delillerler gelenden soňram hakykat belli Kuran şeý diýipdir, sünnet şeý diýipdir, Yslamyň hökmi şol belli bolandan soňram ýene siziň aýagyňyz taýsa, Fa'lemû, min gaýym biliň ki, ennallaha bişek Allah Tagala Azizun, galyp, tutjak bolsa başarýar, Hakimun, hikmetli tutmanu, muhlet berýär, bilýäňmi? Hudaý Tagala tutjak bolsa, hiç bir zat oňuna geçip biljek däl. O zaman Allah Tagala yzyndan diýipdir-de, näme, şuňa gözeşýäňki Hudaý depäňizden gelsin diýýär-de, haçan siz düzeljek diýipdir-de bize, bilýäňmi? Haçan siz düzeljek diýýär. Ýa perişdeler gelmeli siziň janyňyzy almana diýýär-de. Şonda yslama kamyl amal etjekmi siz diýýär-de. Indi bakam biz indi şo Ettehiýýata oturanda Esselamu aleýke eýýuhen nebiýýu we rahmetullahi we berekatuh salam iberýäň-ä. Şu salamy-da o perişdeler Pygamber Mukaddes ýetişdirýär. Nebi aleyhisselam ýetişdirýärler. Oň Pygamber Mukaddes öz haýatynda baryp şoňa bir salam berende, Pygamber-de şoň heýetinde bir zat görse ki, Pygamberiň sünnetine görä de, külen salamyna jogap bermemişdik diýýär olar. Adam şondan gorkmaly bilýäňmi? Sahabalaryň biri köýnek geýip gelipdir, sam-sary köýnek. Pygamber şu aňyrdan gelşine munyň näme diýip diýýär-de. Erkek adama sary kamyl geýmek dogry däl, hat-haty bolmaly. Gyzyl kamyl geýmek erkek adama dogry däl. Gadym gyzyl donly hat-haty-da bilýäňmi? Munyň näme diýipdir. Şeýle. E sahaba gelýär, salam berip, ýaňsy salamyny alanak. Reňki ak, gök, näme bolduka? Oň sahabalar näme boldy, men pygamber salamymy alanak diýýär-de. Onda bir öý bejertdirsiň diýýär. Şu awudyny seňki kimiňki diýip bir sorat diýýär-de. Şeýlemi hawa? Da baryp ýeri ter-tekiz edip görüpdir şo Pygamber şoň salan öýüni söýmäpdir-de, ýagny awdallapdyr diýýär-de. Otam hiç okunýanym Alla saňa öz aýdanyny edip bereýin. Hal ýanzuruna illa an ýa'tiyahumullah ýa intizar çekmeýärlermi ýa şuňa gözleşýärlermi diýip aýtdyda. Hal ýanzuruna intizar neme gözleşmeýärler aýa şuňa gözleşýärlermi diýip aýtdygy. Haçan siz Hudaýy dogurjak? Dogurdurjak. Illa an ýa'tiyahumullah meger ki Allah Taala gelsin fi zulalin minel gamam Kelewelerden bulutda diýýär. Hudaý Tagala şoparyň gelmekligini siz diýýär hamana eradaňyz barmy diýýär-de. Bir sizi dogurlaýyn bi häketde orun çaşyrdy. Nuretdin jan olakan iş boljakdy soňra. Dogurlaýyn diýen bolsa live girin yzyny gulak asjaklar bardyr. Başarman. Hop. Geçsin. Hal ýanzuruna intizar meknemi kuran gözleşmeýärlermi illa meger şoň gözleşýärlermi aýýatiyahumullah ki Allah Taalanyň özi gelsin fi zulalin minel gamam saýban ha az abr bultda ýani barahym suratda Barahym, kelewede Hudaý Tagalaň gelmekligini erada etýäňmi diýýär-de. Wal malaikatu ýa perişdeleriň gelmekligini gözleşmeýärler, gözleşýärlermi? Wa kudiýel emr feýsel edilsin. Wa ilallahi turjaul umur hemme işleriň soňy Allah Tagala gaýtylýar. Şuňa gözleşýäňmi ki Hudaý Tagala gelsin diýipdir-de. Indi hatmy Hudaý Tagala biz görmelimi ki Hudaýy dogurdyrjak bolsak? Ne? Ýa perişde haý azap gelmelimi aňyrdan ki, aý Alla indi meni dogurdyrjak. O tada jan çekeniň aýby ýokdy şeýle. Jan çekeniň aýby ýokdy, jan çekeniň haýry ýok ýani bilýäňmi? Onuň üçin bir nokta bar. Fi zulalin minel gamam. Allah Taala şuny ki Allah gelsin fi zulalin minel gamam diýipdir-de. Zulal diýip bar, kelewelere diýerler. Gamam diýipdir, bulda diýerler. Indi bulduň kelewesinde diýen mana-da, fi zulalin minel gamam. Indi keleweler eken bultda Hudaý size depede şorum gelsin. Onuň şuňa meňzeş Allah Taala hop Allah Taala lem ýelit we lem ýulet-da. Dogranak, dogurlanak, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şoň ýalak däl. Bir zada üstüne münüp gelmeklik, bir zada gelmeklik kimiň sypaty? Ynsanyň sypaty. Mahlugyň sypaty. Şuňa meňzeş Hudaý Tagalaň hakynda Kuranda kep geligli. Şulary näme etmeli? Belkul keplemeli-dä, Hudaý Tagalaň özüne tabşyrmaly. Terjime edip geçýärsiň, hiç bir mana zat sen bermeli-dä. Hudaý Tagalaň özi kabul edýär. Mundan maksat myrat nämeligini diýip. Diňe şuň hakynda däl, bilýäňmi? Diňe şuň hakynda däl. Hudaý Tagala Kuranda bel ýedahu mabsutatan, Allaň iki eli açyk diýip gelipdir-de. El diýenler ynsanda bar. Hudaý Taala Jelle Jelaluhu pygamber ol Hudaý Taala hakynda kül zatlar hiç bir zat ýani oýuňa salmaly däl. Çünki Hudaý Taala tasawwurdan göňde bir zat ýani. Fikirden göňde bir zat. Şu dogry. Ymam Azam rahmetullah akidesi näme? Allah Ymam Azam diýýär, "Ve lehu yedun" Allah Taala el Kuranda ýed diýipdir, el bar diýipdir. Ve wechun ýüzi bar diýipdir. Ve nefsun nefsi bar diýipdir. Ymam Azam şu näme? Ýüz diýende şu ýüzmi diýip, ýok, ve hum sifatun diýipdir. Sypat şo diýýär-de. Sypat diýýän näme? Gadyr sypaty, Alim bilýänligi, Semig eşidýänligi. Ýetden bi elle, o-da Allaň bir sypaty diýipdir-de. Küllen sowukga beripdir başdan bilýäňmi? Onda biz-de şu wagt şu jamaada şu wagt şu gaýry mukalletleň ulakan bir dawasy Eýnallah diýendir. Allah nirde? Biz Allahdan imanymyz bar. Allahdan şu aýtşy ýalyk imanymyz bar. Istewa alal arş diýipdir imanymyz bar. Wa huwa ma'akum eýnema kuntum Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýipdir, oňa-da imanymyz bar. Tähejjüt wagty asman dünýä inýär diýýär, oňa-da imanymyz bar. Pygamber Hudaýdan Sahyh Buharyň hadysynda gelýär, namaz okaýanda öňüňe tüýkürme, öňüňde Allah bar diýýär. Muňa-da imanymyz bar. Hemme Hudaý şu aýdan zadymyza iman edipdiris. Hiç bir terjime mana-da mana bermeýär hiç haýsyny ýani. Terjime mejburen edilýär, mana berilmeýär ýöne. Äsli akyda şo. Şo zatlar hakynda gürrüň etýän adamlar bolsaň gardaş, bu gürrüň bir gerek özüň kodny sawlaň başynda. Şunda Seýid Buharyda hadys gelýär. Hazreti Aýşe radiyallahu anha Pygamber sallallahu aýdanyny aýdypdyr. Her wagt ki şoparym adamlar bolsa aýaty mutşabahat diýýär muňa. Mutşabahat diýen näme? Zahyra belli, hakykaty belli däl. Şoň hakynda gürrüň etýän adamlary görseňiz, şo häki Hudaý Tagalaň Kuranda ýüreginde gyşyklyk bar diýen adamlar şola diýipdir. El çekiň şolardan diýen gürrüň aýtýarlar bilýäňmi? Şol adamlar şolar diýip gynalaklar. Şu gün gaýry mukalletleň ulakan ýani bähsleri şu zatdan soň. Şu aýatymy şabadyny gürrüň etýärler. Allah Celle Celaluhu iman edipdir. Nu'minu bi mujarrad elfaz la keyfe we la ma'na. Allah Taala näme diýen bolsa biz hemmesine iman etmeli. Ne form ne jirlik küllen ýok şu gürrüňe küllen we hiç onman girmeli däl ýani. Hop bu gürrüňden çykaýly. Sel beni Israile kem ateýnahum min aýetin beýýine we men ýubeddil ni'metallahi min ba'di ma ja'athu fe innallaha şedidul iqab. Sel beni Israil, beni Israillerden sora, nämäni soramaly? Kem ateýnahum min aýetin beýýine, nagadar nyşanylar berdik şolara, delaýyly röwşen berdik diýdi. Kem ateýnahum, çe besa şolara biz berdik, Nämeden berdik? Min aýetin beýýine, nyşanyhaý röwşen diýýär. Äşgär, äşgär deliller Hudaý Tagala şolara görkezipdir. Musa pygambaryň esasy bilen bar, hem derýa ýarylýar. Aňyrdan çekirtge gelipdir Ferownylaryň başlaryna. Bit büre gelipdir, gan gelipdir, gurbaka gelipdir. Musa pygambaryň esasyny görüpdirler, äjderha bolanyny. Elini görüpdirler, ýyldyrap çykan. Nagadar şolara nyşanyleri beripdir diýýär Hudaý Tagala. Nagada nyşanyny beripdir. Şo nyşanyny bilen nämäni bilseň bolýar? Ymam Razy rahmetullahi aýdypdyr ştada. El muradu aýatihi Hudaý Teala ştada min aýatin beýýine nyşany haý röwşen berdik diýip aýtýar. Ejellu aksami ni'amillahi lianna esbabul huda we nejat minel zalale. Ulakan bir Hudaý Teala beren nygmatlaryň biri näme? Şolara delailler kök edipdir. Hidaýaty tanaýar ýalak diýipdir diýýär-de. Ulakan Hudaý Teala bir nygmatlary şo. Şu günki günde şeýle-de. Mesela türkmen ile nagadar ha gümrahiler bar. Şulaň içinde saňa hakyky bir delailler kök edilse, näme bolýar? Şolaň üstüne sen haky tapyp başarýarsyň, hidaýat bolup başarýarsyň bilýäňmi? Om Allah tebarek we taala şo zamanda Beni Israillere kän-kän delailleri, mujizeleri, nyşanyleri kök edipdir, ki şolar näme sen haka gelsinler, hakykatyň baran suratynda nämeligini bilsinler bilýäň. Rahatjak şola suratyny häkidip başarýarlarmyş çykýan. Otam şu suratynda. Sel beni Israil, beni Israillerden sora, kem ateýnahum nagadar berdik şolara, min aýetin beýýine, aýaty röwşen, ki hakykat tanyp başarýardylar. Emma olar gadyr bilmäpdirler. Olar gadyr bilmäpdirler. Nyşanylaryň ýerde belli dany şohylatda da ýa taýak ajderha bolupdyr. Ulakan da taýak. Taýak ajderha bolupdyr. O şoňa meňzeş bar ahym. Çigirtgäni görüpdirdi, Firawun ýöne betbagt etdi. Şu nygmatlaryň gybalynda näme etmemişdikler? Musa pygamberiň ýerine düşmemişdikler. Haýygat şoňa görä bolmamışdykda. Emma bular Musa pygambere nagadra ezýet berip, ýok, ýok gürrüňler tapyp, jengi-jahatdan gew ýüzüni öwrüp bar ahym, nagadar kufran nygmat edipdirler. We men ýubeddil ni'metallahi her kim Allanyň nygmatyny bedel etse, üýtgetse, min ba'di ma ja'athu şondan gelen şoňa gelenden soňra. Saňa bir. Kitaby tefsir kabul ikram tefsir etdir-de. Allah saňa bir nygmat beripdir-de. Motor beripdir, maşyn beripdir, öý beripdir, zenan beripdir, ogul beripdir, mugyt beripdir, jaýga beripdir, ýagdaý beripdir, he. Şu ýagdaýlaryň içinde sen bu nygmatlary nygmat dogry istifade etmäni günäkärçilige sarp etseň diýip aýtdy. Ve men yubeddil ni'metallahi her kim Allah Tagalaň beren nygmatyny tebdil etse, beren haýyr nygmatlaryny dogra sarp etmäni, gyşyklyga gitse, Allah Tagala näme diýýär? Fe innallaha şedidul ikab bişek Allah Tagala şedidul ikab gaty tutýandyr diýýär. Ulakan nygmatyň biri näme bilýäňmi? Ulakan nygmatyň biri ýaňky ulakan nygmatyň biri ilim. Mollaçylyk bilýäňmi? Bir adam Hudaý Tagala towfyk berýär, Kuranyň başyna gelýär. Fykyň başyna gelýär, halal-haramyň başyna gelýär. Şerigatdan öwrenýär. Oň şu nygmaty nygmat bilmäni, gadyr bilmäni, bidune delil bir molla mollaçylykdan çykyp nagadry etse, gadym ulamalaryň aýdan kemi näme, molladan çykan ýa kafir bolar, ýa şofr bolar diýipdirler. Şofr bolar diýende gaty Hudaý şony horlar diýip aýtdy. Ýogsa güne dinden çykar diýipdir diýýär. Näme diýip? Ve men yubeddil ni'metallahi her kim Allah Tagalaň beren nygmatyny tebdil etse, üýtgetse, min ba'di ma ja'at şoňa gelenden soňra fe innallaha şedidul ikab bişek Allah Tagalaň azaby güýçli diýýär. Şoňa meňzeş sen şu kun şu gomrahylaryň içine towhid düşündiripdirler, sünnet düşündiripdirler, bidgat düşündiripdirler. Şu nygmatlar hakykaty bilenden soňra mezhepde şeýle şi Hemme zat dagy-da şu ýüze çykygly. Şu ýüze çykandan soňram ýene-de sen gelip öz haý-höwesiňe taby bolup, bedgatlygyna taby bolsaň, halka görä boljak bolsaň, Allatagalaň tutumy ştada gaty güýçli, Allada gomra etse dige, soňra öwrülip bar jaýyňa gelip bolmaýar. Sel beni Israil, beni Israillerden sora, kem ateýnahum, nagadar berdik şolara, min aýetin beýine, delaýyly röwşen berdik. We men ýubeddil ni'metallahi her kim Allah Tagalaň beren nygmatyny üýtgetse, min ba'di ma ja'athu şoňa gelenden soňram, fe innallaha şedidul ikab Allah Tagalaň azaby beter güýçlüdir. Allah Tagalaň azaby beter güýçli. Biri gelipdir saň delailleri haky kök edipdirler-de. Munda hesap et ýöne. Delailler bilenden soram yza öwrülmeklik şejere güýçli bolýan bolsa, hak düşünenden soňram yza gaýtmaklyk şeje güýçli bolýan bolsa, haky öwretýän ulamalary nagazy etmek näçe bolar? Fakat ulamalar mantagada adyndan, abraýyndan, mogyýetinden, şahsyýetinden, janyndan hemme zatdan geçipdir-de, hakykaty orta çykarjak bolup, bileňden soňram şo ulamalardan ýüz öwürmek. Ýa şolaň yzyndan ýamanlamak, ýa şolara garşy çykmak, he, munda aňyrsy puç bolar, ýagny Hudaý saklasyn ýagny. Hop, Hudaý şoňa nygmat beripdir. Bular nämeden çürim şu nygmaty bedel etdirler? Indi hem mujize görüpdirler, indi hem delil görüpdirler. Indi hem nyşaneli görüpdirler, ýene-de pygamberden ýüz öwürmekligiň illeti näme? Hubbud dunýa diýýär. Dünýäniň muhabbeti. Zuyyina lillezine keferul haýatud dunýa owadan edildi kafirlara şu dünýäniň ýaşaýşy diýýär. Kafirler şu dünýäniň ýaşaýşy owadan edilipdir. Hubbu dunýa we magam, mensep, riýasat sebäp bolýar. Şolaryň gelip suratyny hakykatyny inkar etmeklige bilenden soňram yzyna gaýtmak maňa diýýär. We ýesharuna minellezine amenu kafirler näme etýärler? Imanly adamlary masgara etýärler. Kim masgara etýär diýýär? Kafirler imanly adamlary masgara etýär diýýär. E şo gün kim masgara etýär? Ady musulman masgara etýär. Her ady musulman musulmany masgara etse, şoň kafirligini hiç şek etmeýär. Her ady musulman, musulmançylygy da, ýa musulmanyň musulmançylygyny sakgaly masgara etse, bilýäňmi? Pygamberiň sünnet topugyny kök edip ony masgara etse, zenanaň hijaby masgara etse, haýsy bir diýanatda bar zady masgara eden adama kafirligine asla şek etmeli däl. Şoň Hudaý Teala şeý diýipdir, bilýäňmi? Zuyyine lillezine keferul hayatud dunýa kafirlara şu dünýäň ýaşaýşy owadan edildi. We ýesharune minellezine amanu kafirler şu dünýäň iman kafirler imanly adamlary masgara etýärler diýýär. Şo taýdan bar ahym şundan gaty göwräni çekmek gerek. Haýsy bir zat edibilmän diýýärsiňmi, edibilemak diýdi, bilýäňmi? Emma masgara etmeklik gaty olakan bir zat. Hop, emma hop bu dünýäň gürrüňi. Masgara etýärler, maşynjygy bar, motorjygy bar, öýjagaz bar, mugyýetjygy bar, aý bular nädip gepýärler. Bir saňa ýetdimi? Üýtgäpdir, hi. Bu dünýede basmyrlaýarlar. Dogan-gardaşyň arasynda oňa ehtiram goýmaýarlar. Aý, bu-da gellow diýýärler. Sada bilýärler. Aý, hawa-da, bu-da şeýleräjik-dä. Ýüzüniň ugruna bu diýýärler. Ýüzüniň ugruna däl o. Dogry, şerigata görä amal etjek bolýar. Aý, bu-da müňkür ahym diýýärler, bilýäňmi? Mährem-namähremleri aýdyp etjek bolsaň. Alla näme diýýär? Wellezine-ttekaw olar ki tagwa boldular, günäden göwreni çekdiler, Allany razy etjek bolup, fewkahum ýewmel kyýame olardan depede depede boljak kyýamat güni. Ertir kyýamat güni şol adamlar ki şu dünýede hiç bir sana saýylmaýardy, ertir kyýamat Hudaý Tagalaň ýanyna baranda nagadar ha derejeleri ol adamlardan kafyrlardan göňde boljak. Olar iki ady musulmançylyk bilen musulman maksat edipdirler, jähennemiň iň keteginde ýehudilerden etek boljak diýýär Hudaý hakyny. Wellezine-ttekaw fewkahum ýewmel kyýame. Dünýäň malyna daýanýarlar. Allah Taala näme diýýär? Wallahu ýerzuku men ýeşâ'u bigaýri hisab. Allah Taala ryzk berýär halan adamdan. Baýlyň özünden näme diýipdir Hudaý Taala? Baýlyň özünden näme? Şo şu Türkmenistanyň baýlarynyň özi hem kän ökde däldirler. Ýa. Bete alyp barýan zatlar ýok. Hudaý Taala baý edipdir-de. Köplenç baýlar bar ahyr. Kem pikirli, zehinli adamlar däldir. Sadalaşdyr görseň. Hudaý baý edipdir ona. Baýyň hem baýlygy kimden? Allah Taaladan. O dünýäň malyna garry bolmaly däl ki Hudaý Taala eger aljak bolsa bir tüdäni meriçi ýok bolsa hemme maly gitýär ýene. Ýöne mysal ýene bir baý bardy. Mal, goýun, sygyr, düýe, neýsan, terek dur. Wös-weýran, mylly-myjyr malyň özi. Taýpa zadyny aýdyp durmaýyn. Otam birçe däne oglunyň kalby meriz boldy. Otam şuňa sürtmäne durdy-da şu maly. Gitdi, gitdi, goýun, sygyr, terek dur. Tap-takyr. Başy bilen çoban boldy ahyr. Özi çoban bolup bir adam. Halkyň goýnuny bakyp ýören adam bilýäňmi? Ol oglandan tajaý men habaryma soram aýryldy. Emma soňra ýene Hudaý Teala şoňa mal berdi. Soň ýene baýady. Baýlyk garyplyk kimiň elinde? Allah Taalanyň elinde. Hesap etseň edersiň, kitap etseň edersiň, emma Hudaý öwe sürmese hiç öwe gidip bolanok. Wallahu ýerzuku men ýeşâ'u bigaýri hisab. Indi bu mowzudan çykdyk indi. Indiki mowzugy gürrüň şuň üstüne. Allah Teala kânen nasu ummeten wahide. Hemme adamlar bir iman agydadady diýýär-de. Hemme kişi owal Adam ata, ikilenji nesil, üçlenji nesil ta sekiz, dokuz nesle çenli hemme adamlar towhidi imişdikler. Hemme adamlar bir Allaha sygynmak, bir Hudaýa görä bolmak barmyşdyr. Ondan pygamberler Allah tebarek we taala iki zat derekli adamlaryň arasyna iberipdir diýýär. Bir başy pygamberler hemmesi muwahhid, Hudaý şerigat diýip ýerler, şolaryň arasynda gürrüň düşýär, şolara-da teşwik eden adam gerek, şolara-da gorkuzan adam gerek, şondan üçin iberipdir diýýär. Adam aleýhissalam näme üçin gelipdir onda? Şeýh aleýhissalam näme üçin gelipdir? Şolaryň arasynda bir teşwik eden, tergip beren, höweslendiren adam gerekmişdik, bilýäňmi? Nagada pygamberler şo derekde gelipdir diýýär. Emma Sure Ýunusda 21-nji aýatynda "Ve ma kana nasu illa ummeten wahide fahtelafu" Ihtilaf edipdirler diýýär adamlar. Gumrah ýerleri orta getirýärler, indi pygamberimiz ýaly. Pygamberimiz gelende şo taýda nagt yhtylaflar barmyşdyr, şu yhtylaflaryň açyklamagyndan çürim Allah Taala pygamberi beripdir diýýär. Sebäbi pygamberden gelmekden adamlaryň arasyna iki zat gerekdi. Mubeşşirine we munzirin hemme pygamberler hemmede imany zady jaýynda ýöne buşluk bermeden çürim, höweslendirmeden çürim, günäkärçilikden gorkuzmadan çürim gelipdirler, habardar boluň ha diýip. Ýok nagada-da wagan gomrahy orta gelipdir, şu gomrahylar aýyrmadan çürim Allah Taala pygamberleri iberipdir diýýär. Kânen-nâsu ummeten wâhide, adamlar hemmejekler bir jemaatdylar, hiç bir arasynda yhtylaf ýokmuşdyklar, hemmesi towhidi imişdikler. Febe'asallâhu'n-nebiyyin, Allah Tagala pes onda pygamberleri iberdi, näme üçin? Mubeşşirin, buşluk berýän, we munzirin, gorkuzýan. We enzele me'ahumul kitâbe bil-hak, şolara kitap inderdi, bil-hak, dogrulyk bilen. Näme üçin kitap iberipdir? Liýahkume beýnen-nas, ta adamlaryň hany yhtyla hokm etsinler, fîmâ ihtelefû fîh, ol bir zat üçin yhtylaf etýärler, şerigatyňa görä hokm etmek üçin Hudaý Tagala kitap iberipdir diýýär. Hop. Yzyndan näme gelýär? Şondan soňam yhtylaf etdiler. Pygamberimiz aradan gitýärler, ýuwaş-ýuwaş yhtylafatlary döretdirler. Yhtylaf näme üçin boldy? Mesela oşa üç sany sorag bar, geň sorag bar. Yhtylaf kim döredipdir? Bir. Haçan döredipdirler? Kim döredipdir şu yhtylafy? Şu üç tane sorag. Şu Türkmenistanyň soragy da. Türkmenistanda yhtylafy kim döredipdir? Haçan döredipdir? Näme üçin döredipdirler? Kuranda Allah şoňa jogap berýär. Ve mahtelefe fihi ihtilaf etmediler şonda illellezine utuhu ihtilaf edenler kim? Meger olary ki şolara kitap berildi diýýär-de. Ýöne ulamalar ihtilaf edipdirler. Garaçylar ihtilaf eden näme şu? Garaçy bar bir zat diýen ihtilaf diýýän manda gara. Garaçy aýdanda näme, aýtmanda näme? Ihtilaf kim döredipdir? Illellezine utuhu meger olary ki şolara kitap berildi. Şu kitap beren ulamana ihtilaf döretildi diýýär. Näme üçin döretdi? Haçan döretdirler? Min ba'di ma ja'ahumul bayy min ba'di ma ja'athumul bayyinat aşkar aşkar deliller gelenden soram ýene ylmy bolup ihtilaf döretdiler diýýär. Bilmän eden zady ýok diýýär. O näme üçin beýtdirler onda? Bagýan beýnehum bakyçylyk sebäpli diýýär Hudaý. Üçden soragyň jogaby belli boldy dälmi? Ihtilaf kim döretdi? Illellezine utuhu. Kitap berenler, ulamalar ihtilaf döretdirler. Düşünmän etdirler, ýok. Illa min ba'di ma ja'athumul beýinat. Aşkar kitaby göre-göre ihtilaf döretdi diýýär Hudaý Tagala. Näme üçin? Bagýan beýnehum, bakyjylyk bar diýýär Hudaý Tagala. Näme diýýär? Bahylçylyk bar diýýär. Tamam şu ulamalaryň arasynda yhtylaf aňyrsy eger gözüňe döneýin belje bir gürrüň da inäleke men tefsirden bir zat diýdim Hanefi mezhepçi. Hop, meň aýdanym hakynda biri yhtylaf etse, Hanefi mezhebiň kitabyny alyp gel, amma Allah ondan şaý ýalňyşdy diýerin, hä şeýlemi ýa diýerin men, eger hakyň yzynda bolsam. He? Kitapdaky barada yhtylaf bar ýa-ki, hemmesi Hanefi mezhepdämi hawa, okalýan kitap bir dälmi eger? Şol şerhi wakaýa, şol barahym, ony Muhsar Wakaýyň özi, şu şerhi wakaýa, şu saaýy gözeliýe, şu hedaýa, şu kudury, hemmesi kitap bir. Kitap bir bolup orta yhtylaf düşmekligiň näme manasy bar? Manasy barmy şoň? Şo enheme şo danyşgahda bar ahy muhtelif mühendisler bar. Dükderçilik okaýarlar. Başga kardaýlar okaýarlar. Fizik okaýarlar, şimiýa okaýarlar. Hede şu wagt senim gördüňmi şu şimiýanyň häkir bir yhtylaf etdi oňuşman ýördüler. Kitaplar bar ortada kitap zerp urýarlar zat ýerde jogapçy diýip durdy türk gitýärler bilýäňmi? Emma ulamalaň arnäk gürrüň näme? Ulamalaň arnäk gürrüň delil gelenden soň ada bahylçylyk bar diýýär Hudaý Tagala. Ýöne gürrüň şuňsy hiç kim özüne bahyl diýip aýdanok. Pede üç däne sorag boldy öde. Yhtilafy kim oklady? Haçan oklady? Näme üçin oklady? Yhtilafy kim oklady? Ulamalar oklapdyrlar. Oşa suratynda Haçan okapdyrlar? Hakykat ylym orta gelenden soň okapdyrlar. Näme üçin okapdyrlar? Bahylçylyk sebäpli okapdyrlar. Inheme adam bolsam ştada näpam hak tapmaly? Allah Taala şoňa jogap berýär. Fehedallahu-llezine amenu limahtelefu fihi minel hakki biizni pes Allah Taala hedaýet etdi iman getiren erkek zenanalary limahtelefu fihi ol bir zat ki şonda yhtylaf etdiler minel hakki hakdan biiznihi öz towfygy bilen diýýär. E, olar iki bagan imanly bolup Hudaýa ýalbarypdyrlar, sygynypdyrlar. Çyndan ýürekden Hudaýa görä gitmeklik barmyşyn? Allah şony hedaýat etdi diýýär. Wallahu ýehdi men ýeşâ'u ila syratyn mustaqim. Allah Taala hedaýat etýär halan adamyny dogry ýola diýýär. Ne yhtylaf hemişe barmyşdyr. Biziň wagtymyzyň gürrüňi däl. Feba'asallahu nebiyyin o geçen pygamberligiň de wagtynda hemişe yhtylaf barmyşdyk. Yhtylaf şu ähli elm oklapdyr. Bilenden soram oklapdyr we şu suratynda bahylçylyk tarapy oklapdyrlar. Biziň aramyzdaky gürrüň şol ýaly. Ýöne gürrüň şuňa hiç kim özüne bahyl diýmeýär bilýäňmi? Sen bahyl bahyllaryny nädip biljegiň? Sadaja gürrüň. Kitaba görä bolsa şoň aýtýan zady dogry gürrüň. Kitaba görä bolmasa şonda gürrüň bar bilýäňmi? Hanefi mezhep maňa saňa ölçeg, şu ölçegden geçirmeli aga her kim bir zat diýýär alakyny kabul etme. Tagsyr maňa ýazyp ber. Aňsatjak dälmiş. Hemme zady soraňda delilini sorap durun, ara yhtilaf düşen gürrüň-de bar. Tagsyr maňa ýazyp berdi. Ýazyp berden soň sen şoň ýüzüni gözle alsaň. Yani ýüzüni gözle. Ýüzüniň özi, ýüzi gözüň reňginiň özi belli etýändir şony. Suratyny. Indi Kuranda Allah Taala şular irki aýatda Em hasibtum en tedhulul jennete güman etýän jennete girermika diýip diýýär Hudaý Taala. Ýani jennet muhjakmyka diýýär diýýär-de. Kepsiz, gürrüňsiz, dawasyz jennete girjekmika diýýäňiz diýýär. Allah Taala şu kefi Kuranda üç ýerde getiripdir. Biri Sure-i Bakara 214-nji aýat. Siz güman etýäňiz hemme türe jennete girermika diýip diýýär-de. O biri Sure-i Aly Imranyň 142-nji aýatynda. Em hasibtum en tedhulul jennete güman etseň jennete girermika diýip diýýär ýene-de. Sure-i Tobäň 16-njy aýatynda ýene Em hasibtum en tutreku Öz halyna goýlarmyka diýýäňizmi diýýär Hudaý Tagala. Näme etýär Hudaý imtihan bar diýýär. Geň galmaly zat wele jennete girersiňizmika diýen bir ýere şu yhtilafat ulamadan soran gelipdir. Ol ikisi jahadyň gürrüňi. Jahada gitmeli, üzülmeli, çapylmaly, sen gazan bolýaň. Zenan, oglan, uşak hemmeden epirip gitmeli. Şeýbese kafir dogulsyn. Dargatsyn. Şondan soňram jennete girerin. Soň kynçylyk bar ortada. Ihtilafy ulamada-da kynçylyk bar. Sen şu türkmen sarada bolsa, sen haýsy bir zady hak bilip amal etjek bolsaň, nagat gürrüň döretýärler. Nagat terene urýarlar. Nagat seni ýekeleýärler. Hem Allah Tagalanyň jennetine barjak bolsaň, zerur kynçylyklara teýýar bolmaly ýani. Hudaý sen näme diýýär Al Imranda? Am hasibtum an tedhulul jenne siz güman etýärsiňiz jennete girermika diýip. Ve lemma ya'lemillahu allazina jahadu minkum halinki Allah Taala ýüze çykaranak siziň araňyzdan kim mujahed etýär, zähmet çekýärler belli edilmäni jennete girermika diýýäňizmi? Ve ya'lemes sabirin kim sabr etýär, Hudaý Taala sabr etýänleri ýüze çykarmaz ýerden jennete girermika diýýäňiz diýýär. Sabyr nämä mukabylynda bolýar? Kynçylyklar. Kynçylyklar çeke çeke kim sabyr etýäni etmeýäni belli bolsa, osam belli bolýar diýýär Hudaý. Osam jennet bar diýýär. Sure Toba näme diýýär? Em hasibtum aýaty güman etýärsiňizmi? En tutreku öz halyna goýlarmyka diýip. We lemma ýa'lemillahu allazina jahadu minkum halinki Allah Taala ýüze çykaranak sizden mujahetleri kim zähmet çekýär kim zähmet çekmeýär. Welam ýettehizu min dunillahi wela rasulihi welel mu'minine welija Allah bilen pygambardan, imanly adamlardan başdaki munafyklar bilen eteçikden deste-dusty bereniňizi, berýän bermeýäniňizi belli etmezden jennete girerin diýýär Hudaý Tagala. Ho eteçden gol berille bolmaly. Geçen zamanlarda-da Eteşden el berende bolmaly, saht-paht etýände bolmaly. Sen ony bu formrak et, biz-de saňa palan berjek diýip, bilýäňmi? Şu bol saht-paht etýände bolupdyr her wagtlar ummaty yslamda. Bu aýatda şoňa meňzeş aýtýar. Em hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi? En tedhulul jenneke jennete girermika diýip näme çekýär Allahndan? Namaz bar, eraza bar. Welemma ýetikum halaniki siziň gelenak siziň başyňyza meselullezine halaw min kablikum ötenleň geçenleň başyna gelen zatlar siziň hil başyňyza gelenak ola başyňyza gelmeli ýerden jennete girermika diýýäňiz diýýär. Başyna geçenleň başyna näme geldi ýa Allah? Messetumul ba'sa'u wed-darra ola mallaryna zerer geldi, janlaryna zerer geldi. We zulzilu sandyradyldy diýýär. Şu şeýle bir kynçylyklar ýetipdir. Hatta ýekuler rasulu wellezine amenu ma'ahu. Hatda ki şolaň arasynda pygamber bilen bileje meýdan jihatda gezip ýörler. Şol kynçylyklaryň içinde şeýle bir kynçylyga barýar. Pygambera pygamber wellezine amenu ma'ahu. Olar ikisi pygamber bilen iman getirenler şeýle bir kynçylyga ýetipdirler ki, ahyr gygyrdylar diýýär. Meta nasrullah. Allahyň piruzysy Nusrat haçan geljek ka diýdi diýýär bilýäňmi? Imanlary bar geljegine, haçan geljek ka, gelmeli wagt bolmadymyka diýip diýýär, şoja ýürekleri darygypdyr ýagny, şonda nusrat gelipdir diýýär. Allah Taala näme diýýär? Ala inne nasrallahi karib, gabatdan gulak asyň, Allah Taalanyň piruzysy ýakyn diýýär. Her wagt nusrat gelipdir görýäňmi? Nälekem Afganystanda kafirler nagadyr ha gan dökdi 20 ýyllap heý. Allah nusraty gelende näçe gün boldy? 11 gün içinde hemmesini şodan äpirip çykypdylar. 11 gün içinde. Inşallah Gazada şo bolar inşallah. Nagadar şu wagt zulum etýärler bilýäňmi? Şuny bir ummata oýandyrmadan üçin da. O bir wagtda Mogolla hem nedenler? Mogolla hem nedipdirler? Mogolla şu Bagdada gelipdirler diýýär-de. Bagdatda osam bir hüjräň mollany vurup, ýenjip, zat edip, mylly-myjyr deri öldüripdirler. Onuň ussadyny tutupdyrlar. Onda Hudaý, Hudaý diýýäňiz, hany Hudaý bolsa siziň dadyňyzy Esen aga diýipdir-de. Onda diýipdir, Hudaý sizi ýaly iti iberdi diýipdir, bizi oýandyrmadan çenli diýipdir. O näme diýdiň bolýar diýipdir. Onda bir goýun çoban diýipdir. Goýun bakandan soň bilanis bir iti bolýar diýipdir. Onuň sürü daşagrak daşagrak gidende diýipdir, iti iberýärler şu it dolap, dolap, dolap goýuny eýesiniň ýanyna getirýär. Biz-de Hudaýdan daş düşdük diýipdir. Şerigaty gadyr bilmedik diýipdir. He, siz ýaly iti iberdi Hudaý täze biz Hudaýa dolanaýlyk diýipdir diýýär-de. Şu wagt şu kynçylykdan ummaty dolamadan çyryň. Ýa ummaty dolamadan çünki berkem Allah ummat oýanasyn ýani bilýän. Berkem Allah ummat oýanasyn ýani. Ýani oýandyrýan ne gerek ýani oýanmaly bolsa bilýän. Oýandyrýan hem gerek. Şu suratynda inşallah muň da yzy gawy bolar. Asıl yhlas da bilýän. Bir adam yhlas bilen hereket etse, haýsy bir hereket bolsa, mollaçylyk, karyçylyk, topçulyk fark etmeýär. Jahat. Haýsy hereket çyn hak bolsa, şonda üç däne alamat görünýär. Bir, ähli batyl oýandyrýar. Şu hak hereket. Ikilenjiden, ähli nifak belli bolýar. Üçlenjiden, Ähli hak-da şoňa garşy geldi. Gazan Hinfa goýdy. Kafirleri oýandyryp däl, älem jahan kafirler üýşügli. O tarapdan näme? Ähli nifak-da belli boldy. Näme? Görýäňmi nädip durlar şu wagt? Hiç haýsy kömek edenok. Ähli hak diýmek hak bolan hak talap adamlar bar. O musulmana musulman nagt kafirler musulman bolup dur. Şu wagtda şeýle. Türkmen sährada bolsun, her ýerde bolsun. Hak hereket eger alyp barýan adamlaň, has-da başlyklarynyň niýeti dogry bolup, alyp barýan sürgün dogry bolsa şu üç zady şoň töwereginde görersiňiz. Ähli batyl çozar üstüne. Hawa, ähli nifak-da öz nifagyny belli eder. Iman akydasy ýokam bir a, kömekleşýän nädirle. Bu arada ma haky geljek adamyň haky gelýändir. Indi ýene mowzuk öz bolýar. Rabbim Allah Taala diýýär: "Ýes'eluneke mâzâ yunfikûn" Eý Muhammed Mustafa senden soraýarlar, näme harç edeýli, näme mukdar harç etmeli? Näme harç edeýli diýýärler-de. Mâzâ yunfikûn? Kime harç edeýli diýen gürrüň. Malyň bar, sogap gazanasyň gelýär, kime arz etmeli? Öwünçäk töweregiň diýmäpdir. Hudaý öwünçä ýakynjan kim? Öwünçäk Hudaý Tagala ene-ataňdan başlaýar. Näme arz etmeli? Kul ma anfaktum min haýrin aýt şolara ol bir kesiz enfak etýän min haýrin maldan haýsy bir mal fark etmeýär. Kim kim üçin? Felil walideýn ene-ataň üçin. Ulakan sogap şunda. Ene-ataň özde. Dükdere äkitmelidir. Bimarsana äkitmelidir. Äkitmelidir, getirmelidir. Iň ulakan harç ene-ataňa ýagny. Felil walideýn. Ondan soňra wal akrabin familiň bar, doganyň bar, gardaşlaryň bar. Şolary gözlemeli. Wal ýetame ýetimler bar. Wal miskin garyplar bar. Webnis sebil musafyrlar bar ki, bu wagtda ýolda galypdyr, puluny aldyrypdyr. Ve ma tef'alu min haýrin Allah Taala soňram aýtýar, her bir zady ki siz haýyrdan etseňiz, haýyrdan her bir iş etseňiz, fe innallaha bihi alim bişek Allah Taala agah şu biziň edip duran işimiz. Onda şu taýdan aýtjak bolýanym, fe innallaha bihi alimi göze astyna almaly, yhlas bilen etmeli. Bäş günlük dünýe musulman doganym geçer gider bilýäňmi? Kime galypdyr şu? Patyşalar geçipdir bilýäňmi? Patyşa. Hosrow Perwiziň zamanasy men bir kitapda okadym 1200 däne heleý barmyş diýip. 1200 däne haremsara gurup durýardy han şu wagt şu. Firaun nirde şu wagt 400 ýaşap 400 ýyl ýaşapdyr diýip. Şu Musa pygamberiň öňünde duran Firaun bar. 400 ýyl ýaşapdyr diýip han şu wagt şu. Patyşalar nirde? Bizem nereken sakgala akyp gelip barýar. Şunça beha çenaka alyp barýarlar hem bir ýola. He suw akyp barýar suw. Ahyr derýa girjekdä suw. Akyp barýarsa biz-de barýarys. Şu bäş ýyllyk dünýäni Gaýym durmaklyk gerek, istigamat etmeklik gerek, Alladan ryzaýat gerekli, halky aýaşa oklamaklyk gerek. We şol üçin näçe zat gerek? Üç zat gerek. Hemişe tabşyrýan, dua ediň. Dua edeýin, ýa Allah maňa towfyk ber. Hem gowy iş etmeklige, hem günäden gaçmaklyga. Ýa Allah asan et. Bäş wagt namazyma duraýyn, hefazaty nezer edeýin. Ýa-da men gaýym duraýyn, ýa-da uzak duraýyn, ýadamaýyn ýa-da men gorýa gory. Doga etmeklik, gawy iş etmeklige, telekiden gaçmaklyga, bir-de teleki dostdan göwräni çekmeli, ýogsam bolmaýar. Bir dostuň binamaz bolsa, haýsy bir günäkärçilikde gezip duran bolsa, alada et dogrullamaklygyna. Bir aýt, iki aýt. Bolmaýan göwräňi çek. Salamaleýkum, waleýkimessalam. Bir-de gawy adamlar bilen gezmeli. Gawy üýşmeleňde bolsun, gawy oturyşykda bolsun, gawy grupda bolsun bilýäňmi? Hiç ýerde namyt bolmaň. Has bu zamanaki günä kän. Bilýäňmi? Günäkärçilik bolýar ynsanda. Ýa Allah bagyşlawor diýip-de, özüni ýalbarmaklyk gerek-dä. Adam ata-da hata etdi, iblis-de günä etdi. Bilýäňmi? Adam atanyň hatasy näme? Hata eden ýerinde ýa Allah bagyşla diýip-de. Ýa hata eden ýerinde, çünki günä diýip edenak adam atany ýadyndan çykarypdyr bilýäňmi? Fenesiýa gelýär. Ýa Alla bagyşla diýip aýtdy. Adam ataň oglan guşak şeýle. Iblis näme etdi? Günä etdi, towjih etdi. Aý, men otdan ahym, palan ahym. Günä edip dur, towjih edip dur bilýäňmi? Ýöne günäsine esrary bar heniz. Günä edip esrar etmeklik kimiň işi? Iblisiň işi. Günä edip, hata edip ýa Alla bagyşla diýmeklik Adam ataň oglan guşagyň işi. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.